Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlar baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlardan tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegi başlaýas. Şun Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda şuýraň 5 aýyna ýerine ýetiren işleň netijelerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentiň öňde goýan güzepelerini durmuşa geçirmegiň uğurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaryň barşyna watanymyzdan garaşylarynyň şanly 30 ýyllyk belenilýän ýyllar ýurdumda ötürmegiň möhüm meselleri boýunça pikirleşmeler boldy. Hemem milli ýurdumyzdan öňde goýan güzepelerini ýerine ýetirmegiň uğurlary kesgetlenildi. Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, demokratik esaslaryny hasam şuňlaşdyrmakda, halkara geňeşligine Türkmenistanyň eýleýän ornuny berkitmekde hem öňe sürýän başlanýaçlaryny ilerletmekde deputatlaryň goşundyny aýratyny belläniň şekilli. Şeride döwlet başlamagy dinandan maşgalyk matlaklaryny, ahlak ýürürlerini saklamakda, ösüp gelýän ýaş nesilleri terbiýelemekde möhüm ornuny eýleýän nazarlyp, gelin ýylyň arasyna wagt netihat şäherlerini işleňişdirmegiň wajyp ýoly beledi. Belenilşär ýurdumyň deputatlarynyň öňüne berqidar ýurdumyň geljeki ösüşini, öň raýatlarynyň awdançylygyny üçin diýene täze kanunlary kabul etmek bilen baglanşykly möhüm güzepler durýar. Deputatlar jemaçylyk wakalarynyň jümmüşine bolmalylar. Halkymyzyň öňün çödükleri hem özgörtmeleri bolan eserlerini işleňe öwrenmeliler. Ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny toplumlaryň dogry gaplaşdyrmak maksatnamasyna arakaty täze hukuk namalaryny işläp taýýarlamak, şeride hereket edýänlerini kemilleşdirmek dowam edýär. Kabul edilen resmi namalar giň meşhurly özgörtmeler maksatnamalaryny mundan belägem üstünlikli ösürmek. Watanymyzyň durmuş ykdysadyň ösüşini üpşünetmek döwletimiziň demokratik esaslaryny puturlandyrmak üçin ygtybarly bünýat bolmalylar. Maslahatda bular barada durup geçirip şeýle işler alyp barmagyň uly ähmiýetini atalym. Hemem bu urda ýerine ýetirmeli işler boýunça pikirleşildi. Şeýle maslahatda döwlet siýasatynyň ilerletilýän uranyň şäherlerine mejlis tarapyndan öňde goýulan möhüm güzepler nazar alynyp durmuşa geçirilen işleň üstüne durup geçirildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agalarynyň geçirilen maslahatyny hormatly prezidentiň ýurdumyzyň häzirki ýagdaýyny hem döwletimiziň durmuş ulgamyny nazarlaýan siýasatynyň esasy urlaryny nazar almak bilen milli kanunçylyk bünýadyny döwri wagtlaşdyrmak boýunça zerur işleň geçirilmeligi barada öňde goýan güzeplerini ýerine ýetirmegiň uğurlary barada pikirleşildi. Şeride döwlet başlamagy ýakyn wagtda halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň geçiriljekdigini aýdyp, häzirden bu möhüm şäherät taýýarlyk görüp başlamagyň zerurdygyny ünsçekdi. Şoňa görä bu urda ýerine ýetirmeli işleri ara alynyp maslahatlaşyldy. Halk maslahatynyň adalary degişli wagt netihat işlerine şolsana şanly tenlere başlanan şäherlere daşky uşu goramak hem ýurdumyzyň ekologiýa awdançylygyny üçinetmek, milli mirasymyzy goramak, ösüp gelýän ýaş nesilleri watançylyk ruhuny terbiýelemek, arasaçylyk we sagdyn durmuş ýerlerini puturlandyrmak meselelerini durmuşa geçirilmegine işleň gatnaşýarlar. Çykyşlarda kanunçylyk taýdany gollawyň döwletimiziň durmuş ykdysady güzeplerini çözmekde netijeli gurar bolup durýanyny belenilip, geljekde de alynyp barýan işleň halkymyzyň awdançylygynyň ýokurlanmagyny hem jemgyýetimizde demokratik ýürürlüğün berqarar edilmegine gönükdirilmeli unutalım. Daşary işler ministrliğine geçirilen maslahatda şuýraň ýanwar-may aýlaryndan amala aşyrylany işlere sersalny. Belenilşär garaşy döwletimiziň daşary siýasaty ularlyk fiýaly, betaraplyk, parahaçylyk söýjülük, hoşnýetli goňşulyk hem özara bähgetli hyzmatdaşlyk ýürürlerini berk eýermek arkaly amala aşyrly. Türkmenistanyň berek bire hormat goýmak, ananyşmak, hoşnýetli goňşulyk hem halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna uly üns berýäni barada aýdylyp, bu işleri mundan belägem netijeli ösürmegiň ähmiýeti barada durulyp geçirildi. Şundan uranyp döwlet başlamagyň tawşyrşyýaly gatnaşyklarda dürli halkara şäherlerine geçirmek barada teklipler berilmelidir. Aýratynam munyň özü ýurdumyzda dürli halkara şäherlerine geçirilmeli degişidir. Maslahatda hormatly prezidentiň ýurdumyzyň hem daşary ýurtlaryň hökümet wekilliýetleriniň halkara saparlaryna, garaşylygymyzyň 30 ýyllyk ýubileyine, hemişelik betaraplyk bayramyna başlanan halkara maslahatlaryna hem beýleki halkara şäherlere taýýarlygyny ýokary guramaçylyk derejesini üpçünetmek barada beren taşyklaryny üns çekildi. Çykyşlaryň dowamynda belenilşär häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, oňy bütün dünýäde awraýyny hasam artyrmak üçin milli diplomatik zymanyň işgärleriniň netijeli işlemi üçin hormatly prezident tarapyndan ähli şertler dürdürildi. Şoňa görä maslahatda hormatly prezidentiň başlanyjy boýunça Türkmenistan parahaçylyk we ananyşmagyny watan ýylyp alandyran 2021-nji ýylda başygary iş ýüzüne amala aşyrmak üçin ören köp kememe tutan ýerli zähmet çekmegiň möhüm dogrusyny belenildi. Ýokary gözlemçilik edarasyna guralan maslahatda hormatly prezidentiň görkezmeleri laýykda milli ykdysadyň ähli ulgamlaryny, jemgyýetçilik guramalaryny hem beýleki uğurlara sanly ulgamy häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak boýunça ýaýwanlarlaryny giň meşhurly işleň alynyp barýaşy barada çykyşlar dinlendi.
Belenirse ýaly sanly tehnologiýalary ösürmek, değişdirmekle maddi enjamy binýadyny puturlandyrmak, hemem urun işine dünýäniň ösen tehnologiýalaryny sanly ulgamagy ornaşdyrmak meselleri häzirki döwrüň iň wajyp işlerdir. Şoňra-da milli lidermada burada anyp barýan işleri ýa-da güdäwçilikde saklamak taşyrýar. Hormat prezident bu meseleleri milli ýakytyndan beýleki ulamlarga goşgular alyp barmagy, hemem ýerine ýetirilýän işleri ýa-da kämilleşdirmegi wezipä hökmünde kesitleýär. Hemem bu boýunça degişli tekliplerine taýýarlamagyň wajyp dony çeker. Şununla baglanykda edilen çykyşlarda bir näçe teklipleri aralyp maslahatlaşyly. Hemem ýerine ýetirilmeli wezipä. Munun başga-da ýurdumyzda kabul edilen döwlet hemem puduklaryň maksatnamalaryny ýa-da durmuşa geçirişine gödäwçilik etmek işleriniň alyp baryşy barada maglumatlar boýunça çykyşlara orun berildi. Hormat prezident bilen ýa-da belleşýär ýurdumyzda alyp barýan esenlik durmuş ýa-da ykdysady işe kanunçylyk nukdaýy nazaryndan ýa-da hemem toplumlaryny gödäwçilik edilmelidir. Munyň üçin iň gowy dünýä tejribesi özleşdirilmelidir. Çykyş edenler biror barada belleşmek bilen geçirilýän işleň netijeli bolmagyny gadanmagyň möhümdigini belediler. Şunuň bilen baglykda çykyş edenler hormat prezident bilen taşyrşýaly, bar buruny oňyn tejribäni umumlaşdyryp öňde barjy tejribäniň ýaýradylmagyny hemem durunur işini, şeýle ulgamyny kämilleşdirmek üçin öňde barjy usulyň mümkinçiliklerini ýerlikli peýdalanmalygyny ölçekdiler. Şoňra-da maksada taşyjylar burada döwlet başlamadan öňde goýan wezipelerini talabalar ýerine ýetirmek urunun ähli ukyp başarlyklaryny, hemem bilimlerini gaýgyrman çekçekliklerine inandırdılar. Iqtisadiýet, mali we bank ulgamynyň ýol başlaryny hemem işgärlerine gatnaşmany geçen maksatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-may aýlaryna münasibetli işleň netijeleriniň iqtisadiýetimiň puduklaryna durunukly üçlepkeniň saklanýanyny äşgär edenligi, ata watanymyzyň iqtisady kuwatyny hemem bäsişige ukypylygyny ýokurundyrmagyň ýolunu öňe tarap ädimden ädilenligi, milli iqtisadiýetimiň esasy ulgamlaryny hemem puduklarynyň durunukly üsýanyny belenirli. Maslahatda minister kabinetiniň 4-nji ýylyna geçiren mejlisinde hormat prezident bilen maliýe iqtisady toplumyň öňünde ýany möhüm wezipeler barada aýdylyp, iqtisady toplumyň öňünde ýany ileri sürýän wezipeleriniň bir näçesini şekilli. Belenşi ýaly hormat prezident bilen geljek ýyl üçin döwlet budjetini taýýarlamagy gaýry goýulmasy şäherleriň hataryny görkezdi. Şunun bilen birlikde milli liderimiň minister kabinetiniň başlygynyň beýleki urunmatarlary bilen birlikde 2022-nji ýyl üçin maksatnamany işläp taýýarlamagy tabşyryny gaýratyny ýaly. Iqtisady çökünlük ýagdaýyndan has şart tepkine çykmak bu maksatnamada esasy wezipe bolmalydyr. Şeýle-de iqtisady çökünlügiň başlanmagyndan uzalky görkezijlere ýetmegi gadanmak zerurdyr. Bar bolan mümkinçiliklerden oralyp ýurdumyzda ösürmek boýunça uzaly kabul edilen döwlet maksatnamalaryň ýerine ýetirilmegine üpçün etmek möhümdir. Munun başga-da maslahaty hormat prezident bilen döwlet eýçiligine degişli kärhanlar hemem desgalary hususlaşdyrmak, şeýle-de paýdalar jemgyýetlerini öwürmek işlerini hasam şartlandyrmagy, zähmet haklarynyň öz wagtyny tölenmegine berk gödäwçilik etmegi, ýakyn geljek üçin esasy wezipeleň hataryna kesetlep, bu uglardaky işleňe ýagdaýyny seljermek, şeýle-de işi bildirilýän taraplara laýykly gurmak maksadyny netijeli şäherleri görmek barada beren taşyrklarynyň ähmiýeti belenirli. Çykyşlarda belenşýäli milli liderimiň beren taşyrklary berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe garaşyk watanymyň ykdysadynyň ýokary depkinde ösmegini üçin etmegi, hemem işleň maýy goýum syýasatyny dowam etmegi, Türkmenistany senaga taýdan ösen döwleti öwürmegi, sebitleň ykdysady kuwatyny berkitmegi günükdirlen şäherleri ýa-da durmuşa geçirmegi, ýyratymyň ýaşaýyş durmuş şartlaryna hasam gowlanyrmagy günükdirlendir. Masadan owamyny hormat prezident bilen bular wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň şäherleri barada karşylaپ teklip aýdyldy. Hemem işleri ýerine ýetirmegiň anyk uglary kesitlendi. Guruluşyk energetika we senagat önümçiligi toplumy milli ykdysadyň möhüm uglarynyň hataryna durýar. Bu ulgamda alyp barýan işleň netijeleriniň ýokurundyrmagy ykdysadyň kuwatlanmagyna bolşýar, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Minister kabinetiniň mejlisinde hormat prezident bilen Huwan Asady ýetip gelenini, vilayetlarda, şäherlerde hemem etraplarda ýanyna garşy howpsuzlyk düzgünleriniň ýol goýuşyna berk gödäwçilik edilmelerini belläp, desgalarda hemem binalarda ýanyna garşy ulanylýan enjamlaň howpdan hemem beýleki serişleriň bardygyny, hemem guratdygyny barlamak boýunça beren bir näçe tabşyryklaryny ýerine ýetirmek hökmany talap bolup durýanyny maksada taşyjylary aýratyny ýatydylar. Elektrik energetika boýunça içerki hemem halkara taýdanmalarynyň durmuşa geçirişine uzalky ýaly aýratyny ünsürmeldir. Şunu elektrik energetiniň önümçilik hemem eksport möçürleri ýurdumyň energetika pudugynyň kuwaty artdyrmalar diýip hormat prezidentiň beren taşyrklaryny ýerine ýetirmek uruny bir näçe wezipeler kesitlendi. Şu meseleler wagtda çykyşanlar işleri hormat prezidentiň talap etýär gurap, öňde goýan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça pikir açdylar. Hemem belenen işleňe maksada laýyk berjä edilmegine gadanma uruny tagalaryň gaýrylmany işleniljektigi ananarly. Çykyşlarda guruluşyň binýadyny ösürmäge esasy ünsürmek,
Şeýle guruluşyk tenatyny ösürmegiň burada täze önüm hanalary hemem kärhanlary gurmagyň, guruluşyk toplumynyň talaplaryny dogry üçindir ýaly, guruluşyk önümçiliginiň kuwatyny sadaşlyk ösürmegiň möhümdigini taly. Milli ykdysaty hemem tutuş ýurdumda tenatlaşdyrmak boýunça öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmegi hormat prezidentiň ýurdumdaň tenat toplumynyň öňünde goýan möhüm wezipelerinden biridir. Şunu ulgamyň esasy mörne sanly ykdysaty ornaşdyrmak esasy talap bolup durýar. Puduň eksport mümkinçiliklerini guruluşyk serişleriniň önümçilik kuwatlaryny artyrmak, hime tenatyny döwrüň tarapyna rakdyryjyda ösürmek bu toplumyň öňünde goýan esasy wezipelerdir. Maslahaty aýratynama degişdirmeliň işini kämilleşdirmek, ulagyň öňünde durýan wezipeleri ören jogapkärçilikli, çemeleşmeklerini üçin etmek bilen baglanyşykly meseleleň millilerimiň baş talabadygy belenirli. Maslahaty şyklanylar garaşdyrmyň 30 ýyllyk şany senetini münasip garşy almak uruny belenen işleri hormat prezidentiň talap edişýäli ýokary derejede ýerine ýetirmek üçin tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Medeniyet sunuwad dörejülük habar berişleri ulgamyň ýol başlaryny hemem hünärmenler gatnaşmagyna geçiren maslahaty hormat prezidentiň 2020-nji ýylyň 5 aýyna alınıp baran işlerine jemlerine başlanyp geçirilen minister kabinetiniň mejlisinde beren tawşyrklaryny ýerine ýetirmek üçin çäýler hareket etmäge başlandy. Ma'lum bolýar hormat prezident bu köpçüliklerine habar berişleriniň işine ünit çekip, gadiýatlaryň hemem jurnalyň elektron görnüşine geçmegini işleňişdirmegi zerurdyny aýdyp, burada işgärler taýýarlamak hemem bölümleriň iş berligini kesgitlemek boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlamagyň sanly ykdysaty geçmek boýunça wezipelerlerde burada durmuş geçirilýän özgörtleri giň dene beýan etmek işleriniň dowam etmelerini ünit çekenigi belenip geçirildi. Şeýle hormat prezident bu ýaşur üçin gydykly hemem ähmiýetli gepleşikler taýýarlamak, tomusky diň jaş möhümini guramaşykly geçirmek meselelerini ünit bermek taşyrdy. Watanymyzyň garaşdygynyň 30 ýyl münasibetli hemem Türkmenistany parahaçylygyň we anlaşmagyny watan ýylyp alanylan ýyl bilen bagly çärelere möhüm ähmiýet berilmelerdi. Milli liderimiň bu wagtda beren anyk görkezmelerini ýerine ýetirmek boýunça birnäçe pikir alşmalar boldy. Maslahaty edilen çykyşlarda hormat prezident bilen beren taşyryklarda görkezmeler esasyny şol uğurlarda alyp barylmaly işler boýunça pikir alşyldy. Hemem işleri ýerine ýetirmegiň ýollary maslahatlaşyldy. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyzda maraşyrlayan beýgi işleri wasp etmekde, hemem dünýä ýaýmakda ulgamyň işgärlerini aýratyny orun degişdir. Maslahatda ýurdumyzda beý ulgamy sürmegiň maksatnamalarynyň ýerine ýetirişi barada hasabat alınýany. Belenşýäli medeniýet urumynyň idaralarynyň işine sanly ulgamyň mümkinçilikleri barha işiň ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyl münasibetli şäherler geçirilýär. Maslahaty edilen çykyşlarda garaşdygy watanymyzyň şany tenelerini medeni şäherleri ýokary derejede taýýarlamagyň wajypdygyny taly. Beý wakalyň taryhy ähmiýetini açyk görkezýän çylaryjy gepleşiklerini hemem medeniýet makalalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlendi. Şeýle maslahatyň dowamyny Liverpool aýatyna geçiriljek medeniýet heplerine taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly meselelere de garaldy. Çykyş edenler hormatly prezident bilen tawşyrklaryny degişli derejede ýerine ýetirmegi uruny ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Ýanyň energetika toplumynyň işgärine gatnaşmagyna geçiren maslahatda berilen tawşyryklara garamazdan burada henidi öňe geçişliklerini duýurmaýanyny çekip, hormatly prezident bilen newt pudugyny alınıp barýan işleri düýüpli serjermege tawşyranyny taly. Ma'lum bolýar minister kabinetiniň 4-nji ýylyna geçiren mejlisinde döwlet başlymyzy newt gaz puduklarynyň ýol başlary bilen ýerlerde köprek bolup, puduklarda bar buruny meseleleri çözmek taşyrdy. Şununla bilen baglykda ýanyň energetika toplumyna daşary ýurtlaryň maýdalaryny çekmek, daşary döwletleň öňde barjy tehnologiýalary esaslanýan iri neft gaz kompaniýalary bilen özara bähbeti hyzmatdaşlygy giň etmek bagtda birnäçe tawşyryklar berildi. Maslahat anşajar hormatly prezident bilen tawşyryklaryny ýerine ýetirmegi möhüm borç hökmüne gawrudyp, burada alınıp barylmaly ilkinji nowbatdaky wezipeler kesildiriler. Çykyşlarda ýurdumyzyň energiýa terişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak uruny milli liderimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giň işleýän pikir alşyly, hemem degişli teklipleri ortaga atyrly. Mundan başga maslahatda belenirşýär soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýanyň energetika toplumyny halkara hyzmatdaşlygyny, ulgamy öňde barjy tejribeden hemem ösen tehnologiýadan ornaşdyrmagyna aýratyny ähmiýet berilýär. Neft gaz toplumynyň ähli düýümleriniň işini kämilleşdirmek, burada durmuş geçirýän şäherleri işleňleşdirmek, hemem toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijelerini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler hemem olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollary kesiplenýär. Hormatly prezident bu Türkmenistanyň neft gaýtadan eşýän zawodlar toplumyna öňürlen polipropilen ýurtlarynyň täze görnüşleriniň milli ykdysatynyň dürli puduklaryny işleňe peýdalanýanyny bilip, ýurdumyzda dürli görnüşli hemem Türkmenistanyny şeýle daşary ýurtlarda uly sebelerleýän dürli görnüşli neft himi önümleriniň öňürlen mukdaryny köpertmek, hemem görnüşlerini artyrmak meselelerini wajyp dolan etjekdi. Şeýle bu wagtda degişli ýol başlary birnäçe anyk tawşyryklar berdi.
Devletin kememe gady kondensatından çıkarılışı neft gaýtadan işmek babatda gadanlan çeýniki ykdysady görkezler. Kememe ýetilen sebäpler barada hasabat berli. Benzinin önümçüligi boýunça meýilnama 112,18 oturum. Dizel ýanygyjynyň önümçüligi meýilnamasy 100,13 oturum. Polipropileniň önümçüligi meýilnamasy 118,18 oturum. Suwuklanyrlyň gadyň önümçüligi meýilnamasy 115,15 oturum. Tebiği kememe uğurdaş gady çykarmak meýilnamasy 116 oturum. Tebiği gady eksport etmek meýilnamasy 123,17 götürüm. Maýy goýmaryny özleşdirmek meýilnamasy bolsa 117,17 götürüm ýerine ýetirildi. Masada atnaşyjlary işlemäge döredip berýän hemme amatly şertler üçin hormat prezidentimiz tüýs direktöni hoşalyk bildirip, ýurdumyzyň ýanyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ugrunda tagallalaryny gaýgyrman zähmet çekip, hormat prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini awray bilen ýerine ýetirjeklerini anandyrdylar. Owy hojulyk ulgamynyň ýol başary hemme hünärmenleri hormat prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ýurdumyzyň durmuş ykdysady üstüniň şu ýylyň 5 aýyna gadanlan netijelerine başlap geçirilen minister kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meselleri maslahatlarynyň esasy gün tertibine girdiler. Mälum bolýar hormat prezidentimiz ekin meýdanlaryna ýetişdirilen galla hasynyň köpçüligin ýygnanyp başlanyny aýdyp, uruk mewsumyny gysga wagtda gallaň ýetkisine ýol bermäni ýokary derejede geçirmek taşyrdy. Mewsumda çeýnikalary bökdünşi işledilmeler, galla çykaryna çyrgan hasap başlary öz wagtyna geçirmeler. Hormat prezidentimiz ulgamyň ýol başlary bilen etraplarda ýygy-ýygdan bolup, daýhan birleşikleriniň işini, urugyň alnyp barlyşyny ýerine görmegi, olary zerur kömegi bermegi taşyrdy. Maksatı hormat prezidentimiziň beren taşyklaryna uranyp, geçirilmeli işlerini anyk uğurlaryny kesýetmäge başlanan çykyşlara giň urun berildi. Babatda birnäçe teklipleri ortaga atyldy. Giňişlerini pikirleşmeler boldy. Işleri talaba laýyk alyp barmak üçin wezipeler kesýetlenildi. Masadyň ýogamy ýurdumyzda mewsumlaryny owy hojulyk işleriniň alyp baryşy, şol sanda gallary onuň barşy bardaky maglumatlaryny dinlendi. Çykyşlarda öňdürýän wezipeleri awray bilen ýerine ýetirmek ugrunda ähli mümkinçiliklerini hem şertlerini bardygy belenildi. Şunlukda bu urda durmuşa geçirilen şäherleri işleşdirmegiň esasy uğurlary kesýetlenildi. O wetena toplum boýunça önüme çorlarynyň ösüşlepkini geçen ýylyň degişi döwür bilen deňeşdirilerini 103,18 götürme deň boldy. Şeýlelikde owy hojulyk godaşy şu gormak ministrligi boýunça beýik görkezji 103,19 götürme. Suw hojulygy bardaky döwlet komissiyasy boýunça ösüşlepkini 102,13 götürme. Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça ösüşlepkini 103,18 götürme deň boldy. Owy we suw hojulygy boýunça şeýlede ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowlanmak, suw şeýerleriniň suw üçinçiligini ýola goýmak babatda döwlet maksatnamalaryna gödüň tutulan desgalan guruluşyny gönükdirlene maýy goýumlaryny özleşdirmek meýilnamasy 127,10 götürüm berja edildi. Uluw we kommunikasiýa toplumynyň ýol başlarynyň hemme hünärmenlerdir işgärleriň gatnaşmagyna geçiren maksatda bulugymda alnyp barýan işleriň netijeleriniň ýokarlandyrmagynyň milli asasyýetinden kuwatlanmagyny boşýary halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirmeginde ähmiýetliligi belenildi. Hormat prezidentimiziň toplumda işleňe talaba laýyk alnyp barmagyny gadanmak barada beren taşyrklaryny ýerine ýetirmegiň ören wajypdygyny ataldy. Mälum bolýar, ministrler kabinetiniň mejlisinde hormat prezidentimiz ýurdumyzyň elektron senatyny döretmek meselelerini öňe çekip, bu urdaky işleňe talaba laýyk alnyp barylmaýanyny, munyň ilkinji nowbatda hünärmenleriň ýetmezçiligi bilen baglygyny beledi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz işleň ýagdaýyny seljirmek hem bildirilýän talaplara laýykda degişli işleri ýola goýmak üçin zerur şäherleri görmek taşyrdy. Milli ýerdimden beren görkezmelerini uralyp degişli meselelerini tiýdirek seljirlep işleň ýagdaýyny gowlanyrmak üçin zerur şäherleri görmegiň möhümdigi aýdyldy. Hemme bu wagtda birnäçe pikirleşmeler boldy. Mundan başga maslahatda asarlan dowamında Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolanlygy, hemme häzirki döwürde bu uruňy döwürwap derejede dikildilýäni bilinip, ulugy aragatnaşyk toplumynyň bu uruny ösürmekde aýratyny möhüm urny eýleýäni aýdyldy. Uluw we kommunikasiýa toplumynyň ähli düzümlerini bu urda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegine hem beýik ýüpek ýolunyň döwürwap derejede ösürmegine ýokary jogapkärçilik degişidir. Bu meselelerini çözüldüğünü hemme taraplayan hemme ören jogapkärçilikli çemeleşilmelidir. Şununla baglykda ýurdumyzyň uluw ýaşyr kuwatyny ösürmek maksadylan gurulan döwürwap demir ýol üçinçilik urgumynyň mümkinçiliklerinden dogry peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşlerini aýakdaş etmek üçin aragatnaşyk hyzmatlarynyň hirini hem geçirjilik ukybyny hasam ýokarlandyrmak, bu pudoga döwürwap telefamatlary giňden ornaşdyrmak babatda möhüm wezipelerini durýan belenildi. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň ýurdumyzda sanly ykdysadyny ösürmek boýunça ygtyýarly idara hökmüne kesýetlenenden uranyp 2025-nji ýyla çenli ýurdumyzda sanly ykdysadyny ösürmegiň konsepsiýasynyň durmuşa geçirilişini şartlandyrmagyň wajypdygy aýratyny ataldy.
Bu barada meselelere hurmat prezidentiň ören ul ähmiýet berýänigi, şoňra da degişli urlarda beýlenilen işiň maksady laýyk alınıp barylma uruny tagallalaryň gaýrylmaly gaýdyrly. Maksadyň dowamynda ulu araqnaşyk toplumynyň ähli beýleki daralarynyň öňüne durýan ilkinji nowatdaky wezipelerde ünit çekildi. Berqarar döwletimiň bat tarapdaryny ýurdumdan söwda dokuma hemme hyzmatlar urgumynyň işi talabalar derejede ýol goýulýar. Amalaşyrlyany giň müşürli ödöwletler maksatnamasyny ýurdumdan telekeçirne möhüm orunda egişdir. Ministrler Komitetining 2020 ýylyň ýanwar-may aýlaryna ýerine getirilen işleňe jemlerini başlanyp geçirilen mejlisinde hormat prezident bilen halkyň sarp edýän haýatlarynyň öňürüşini artdyrmak boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny anlatdy. Ozal berilen taşyryklara laýykly telekeçiligi ösdürmegi höwürlendirmek maksadydan ykdysadyň hususy pudugyny döwlet golawyny bermek boýunça nowatdaky şäherleri taýýarlamak möhümdir. 2020 ýylyň ýanwar-may aýlaryna Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligi boýunça Söwda dolanyşynyň üstepini geçen ýylyň degişli döwründen deňişdirilende 109,10 götürme barabar boldy. Öňürlen önümden üstepini 109,10 götürme deň boldy. Telekeçiligi berilen golawyň netijesinde Senagatçylyk we Telekeçilik birleşmesiniň azalary ýurdumda öňürleýän uwy hoşuluk we azyk önümleriniň meçhullygyny artdyrmagy işleň gatnaşýardyr. Ozal berilen taşyryklara laýykly telekeçiligi ösdürmek, höwürlendirmek maksadydan ykdysadyň hususy pudugyna döwlet golawyny bermek boýunça nowatdaky şäherleri taýýarlamak möhümdir. Hormatly prezident bilen taşyryklaryna laýykly kiçik we orta telekeçiligi, aýratynam syýahatçylyk işine meşgul bolan kärhanalary mali we maddi enjamyň taýdan ýardam bermegi gözen tutmagyny wajyp dygamy taly. Hormatly prezident bilen beren görkezmelerde taşyryklaryny berje etmek maksady bilen baglanyşykly edilen çykyşlarda bir neçe teklipleri arada basatlaşyly. Hemme ýerine ýetirilmeli wezipeler kesgitlendi. Belenilşi ýaly ykdysadyň ähli urlaryna alınıp barlayan işleri häzirki döwrüň ösen taraplaryna hemme halkara ölçülerini dolu kybap gelmeler. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işleri ýa-da kemilleşdirmek maksadyna oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçilik tehnologiýalary, şol sanly urgamy işiň ornaşdyrylmaly. Öňe häzirki döwrüň esasy talaplarynyň biridir. Şoňa görä maslahatda millilerimiň ýa-da talap edişäri işleri iň döwrübap derejede gurmagy şartlanmak bardaky tawşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça pikirler hemme teklipler aralanyp maslahatlaşyldy. Bilim, alam, sağlık we sport urgumlarynyň ýolbaşlarynyň hemme işgärleriniň içine maslahatynyň gün tertibine girilen esasy meseleleri hormat prezident bilen şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işiň jemlerini başlanyp geçirilen Ministrler Komitetining mejlisinde urgumyň ýolbaşlaryna beren taşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşyrylmaly şäherleri kesgitlemekden ibarat boldy. Mälim bolsa ýaly hormat prezident bilen häzir okuw ýylynyň tamamlanyny çykyp, ýokary hemme orta hünär okuw mekdeplerine girişden ýalanan başga täze okuw ýa-da o taýýarlyk görmegi, ýokary we orta mekdeplerde ýeňil hemme düýpli abatlaýyş işlerini geçirmegi, dynjaş sagaldyş merkezlerine şagalan tumusky dynjaşyny talabalar guramagy taşyrdy. Maksady hormat prezident bilen taşyryklaryny berje etmek üçin ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyrly. Hormat prezident bilen ýokary okuw mekdeplerine girişden ýalarynyň möhüm ähmiýetini belläp, olaňa geçirilýän döwründe jemgeçilik gödöwçülüğünü üçin etmegiň zerurdygyny etjekdi. Şeýle ähli mekdeplerde sanly urgum boýunça täze okuwlary guramalygyny, burada Ilmar Akademiýasyny esasy ornuny degişden aýdyp, hormat prezident bilen beren anyk görkezmeleriň möhüm ähmiýeti belenildi. Şu sebäpli alınıp barmaly işler boýunça birnäçe wajyp wezipeler kesgitlenildi. Maslahatda hormat prezident bilen ulgamyň işgärlerini öňüne goýan wezipeleriniň ören uly ähmiýeti barda giňişden durup geçirildi. Işler alınıp barlana ýa-da gurulany hormat prezident bilen hut şol talaplaryny hemme taşyryklarynyň uralmagynyň zerurdygy aýratyn atly. Şunun bilen baglykda milli sağlyk uruşulgyny munun welagamy döwrübap ýagdaý getirmek işleriniň dowam etdirilmeligi, lukmançylyk ilminiň öňde barjy gadanalarynyň tejribe giňden ornaşdyrylmagy barada belenip geçirildi. Hormat prezident bilen dürli keselliň aýratyn hem ýokunç keselliň öňüne almagy, olary anyklamagy hemme bejermegi iň häzirki zamany usullaryny ýa-da öwrenmegi hemme ulanmagyň möhümdigini hemişe belleýär. Şu maksat bilen burada netijeli tejribe açmak üçin daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ysynçykly gatnaşyklary berkitmek zerurdyr. Masadan dowamyna häzirki döwürde ýurdumyzyň alam bilim urgumyna sany tehnologiýalary ornaşdyrmagy dowam etmegiň, bilimiň hilini hemme derejesine ýokurlandyrmagyň möhüm talap bolup durýany anlatyldy. Burada ýaýwanlanan şäherleriniň maksatnamalaryny esasy ýa-da alınıp barylmagyny gazanmagyň zerurdygy belenildi. Şeýle maksatda sport urgumynyň ösdürmegine döwlet başlamagyň nenesi ünsürýany anlatyldy. Belenilşär ýurdumyzda köpçüliklerini beden terbiýe sagaldyş gereketine hemme ýokary netijeli sport ösdürmek, umumy derejede dürli sagaldyş sport şäherlerini hemme halkara ýarşlary geçirmek döwletimizden işgärleriýatynyň strategik urdur. Ýurdumyzda sağdan uruşylarynyň berkilenmegine köpçüliklerini beden terbiýene hemme ýokary netijeli sportyň ösdürmegine bu ulary möhüm orun degişip oturýar.
Mahlası maslahatlarda çıkışıdanlar hurmat prezidentinin taşırklarının degişi derecede yerine yetilme uğruna ähli tagalalarını gaýgyrmajykdyklaryny inandyrdylar. Şugun Türkmenistanyň hemme Serbiya Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň online duşy geçirli. Duşyň başyna iki taraplaryň hemme halkary gün tertibiniň derwäýt meselleri boýunça işeň pikirler aşyrly. Taraplan özara gyzyklanma belirleyen uğurlayan ekleti boyunca Türkmen Serbiya gatnaşyklarynyň hasam ösürilmegine ymtylgan nyklary bellenilip geçirildi. Şu nukdoy nazardan iki ýurduň syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady we insanperwer ulgamlardaky ysnaşykly hyzmatdaşlygyň ýygymlaşdyrylmagyna gyzyklanma bildirgen nyklary beýan edildi. Ýurtlaryň daşary işler ministrlikleriniň uğuru boýunça gatnaşyklarynyň işçiňleşdirilmeginiň derwäýtligi bellenildi. Taraplar özara hereketleň şertnamy hukuk bunyadynyň ösürilmegi boýunça degişli işlen geçirilmegi babatyny alaşdylar. Türkmenistanyň we Serbiýanyň halkara meýdançalaryna işçiň hyzmatdaşlyk taklaýanyklary bellenilip geçirildi. Iki ýurduň awraýly halkara guramalynyň çäklerini öňe sürgen başlangyçlarynyň özara gollanylmagynyň oňyn tejribesi notarly. Taraplar ykdysady hyzmatdaşlygyň söwda dokma senagaty gaz himiýa pudugyýaly uğurlarynyň ösürilmegini ileri tutýanlyklary aýratyn bellenilip geçirildi. Ministrler geljekde köp uğurly hyzmatdaşlygyň ösürilmegine etergi berjek, takyk çärilen sanyny özüne jemlejek, iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň tatlamasyny işläp düzmek babatyny alaşdylar. Şonuň ýalam taraplaryň ähmiýetli mümkinçilikleri bolan bilim hemde ilim uğuru boýunça iki taraplaryň gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmeginiň derwäýtligi bellenildi. Yurdumuzda uglawadaroz serişlerini senagat taýdan özleşdirmek alýan örümlüň hil derejesini ýokulunmak babatda ajaýyp görkezýär gadanly. Burada baý tejribeniň toplanmagy aýratyn ähmiýetlidir. Diyarımızın neft gaz pudugynyň ösürilmegine zähmet üstünlik bilen munasip goşundyr goşýan kärhanalaryň kataryny Türkmenbaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň garamagyna Seydiň neft gaýtadan işleýän zawodyny görkezmek bolar. Şunları önümçülük kärhanasynyň wadorodun gatnaşmagyna benzini kükürtli, azotly birleşmelerden arasalamagy hem ýokary hili awtolog ýanygyny önürmäge niýetinden duruk täzerini katalitik reform etýändigini netijeli işler alyp barlýar. Önümçülük bölümine awtolog ýanygynyň A80, A92, A95 görnüşleri taýýarlanýar. Önümçülügiň ýygdyrlygy beýde Ýewropa ýetgady oturdulan kämili enjamlaryň saýdaşly işine daýanýar. Texnolog ýygdyrlyk dowrlugyna disganyň durmuş bölümine kompýuterler arkaly amal aşyrylýar. Zawodda taýýarlanýan önümden hil derejesi bir gözükçükde saklanýar. Zawodda önümçülük bölümleriniň durkun täzelemek, texnolog enjamlary dowruplaşdyrmak boýunça da netijeli işleň alınıp barylýanyny bellerkidir. Şonuň hataryny hormat prezident bilen taýyl tagalaty bilen işe girilen ýyllyk kuwatlygy 37.200 tonna barabar bolan ýol bitumyny önürýän önümçülük disgatyny görkezmek bolar. İşleň häzirki döwrüň talaplaryna laýykda amal aşyrylmagy bu zawodyň ýokary netijeli gadanmagyna ýardym edýär. Hormat prezident bilen milli ykdysadyň esasy pudoklarynyň biri bolan owy hojalyk pudogyna amal aşyrýan döwrüp özgertmeleri, burada kabul edýän kararlary güneşi diýärmiň ekrançy kärenişlerine bolup hatyr ýetişdirmek urunda alyp barýan işlerine has oýlanşykly hem jogapkärçilikli çemereşmäge borçly edýär. Baydanlar bolsa şunlara ahly ulaýatynyň tejen etrawynyň kärenişlerdir. Telekeçileriň ekin meýdanlaryna elatyny günlük islebilýän ady günläriniň biri bolan ýer almasyny öz wagtyny hem talaba laýyk ýetişdirmek urunda alyp barýan netijeli işlerine näme aýdym görünýär. Berkar döwletiň bagtyarlyk dogruny ýurdumyň raýatlaryna günlük edilgen adyk önümleri bilen bolaliň öpçün etme uğruna köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa ahal vilayatynyň tejen etrawynyň ekin meýdanlaryny ýetişdirilýän yer almasynyň ak bazarlarynda beýdäp, halkymyzyň adyk öpçünçiligini öňçelik goşun tolýanlygyny aýratyn bellemek gerek. Berkar döwletiň bagtyarlyk dogruny tejen etrawynyň agylan daýhan birleşiginiň çägine dähmi çekýän hasyl usatlarynyň ihlasy bilen bereketli topragymyzda ösürilip ýetişdirilýän ýokary hilli bagçy önümleri ilatymyzyň bu babatdaky islegini aňry ýany bilen kanagatlanyrga. Häzirki wagtda bolsa yer almaň täze hasalyny ýygnamak işlerine ýokary depkinne girişildi. Daýhan birleşigini ekin meýdanlaryny işleýän usat telekeçi kärenetçileň ihlasy zähmetleri bilen şu ýylda ýetişdirilen yer almasynyň bol hasalyny öz wagtyny zaýatsız ýygnamagam esasy wezipelen biri bolup durýar. Häzirki wagtda hasaly ýygnamak işleri gyzgalanly ýagdaýda alınıp barylýar. Ýygnalan yer almalary ýürüýte haltalary gaplanyp etrawyň welaýatyň we paýtagtymyzyň bazarlaryna buýrmalary esasyna aljylara uğradylýar. Telekeçi bagçaçylar diýärimiziň hasam gülle besme uğruna taýsy tagallalary edýän gahrman arkadagymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.
Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylyna Aman Kekil wadynaky mugallimçilik mektebinde 2020-2021 okuw ýylynyň tamamlanma münasibetli soňky jaň dabarty geçirildi. 2018-2021 okuw ýyllaryny mugallimçilik mektebinde okan 3-nji ýyl talipleriniň 457-si okuwlaryny tamamlar. Olar döwlet synaglaryny üstünlikli täşirip Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan Aşgabat şäheriniň Ahal we Balkyn vilayetleriniň orta mekdeplerine, çağılar baglaryna işe uğradylar. Şeýle-de özleriniň zähmet ýoluna başlarlar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda amala aşyran bilim özgörtmelerinden ugur alyp, mugallimçilik mektebini tamamlayan bagtyarlyk döwrümizin uçurumlary, arkada prezidentimiziň alim bilim ulgamyny kämilleşdirmekde, sany bilim ulgamyny durmuşa geçirmekde, alyp barýan işlerini öz münasip goşunklaryna goşarlar. Uçurumlaryň hormatyna goralan dawaranyň belent ruha beslenen aýdym sada çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzyň ähli uğurlarda ösýänligini äşgär etdi. Bu çara berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzy ösdürmekde, milli bilim we alim ulgamynyň özüne uly mümkinçilikler jemleýänliginiň, hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň gülledi ösdürmekde amala aşyran tutumly işleriniň dawaralanmasynyň beýanyny uruly. Hormatly alymlar, Nurta ýurdumyň raýatany we paýtaxt Naşabatda 7-nji iýunda saat 20-den 8-nji iýunda saat 20-şe barjak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanyşaryň. Balkyn vilayatyna ady Kemburtxuar Demirat Kulmatran teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 18-20 gradus maýl gündüne 32-37 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna Aşgabat Demirat Kulmatran teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 21-26 gradus maýl gündüne 34-39 gradus ysy bolar. Mar vilayatyna Aşgabat Demirat Kulmatran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 21-26 gradus maýl gündüne 35-40 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna ady Kemburtxuar Kulmatran teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 23-28 gradus maýl gündüne 37-40 gradus ysy bolar. Daşuly vilayatyna Aşgabat Demirat Kulmatran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 19-24 gradus maýl gündüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtaxt Aşgabatda Aşgabat Demirat Kulmatran teleskonto 8-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 23-25 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 8-ine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Ýa-da watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böleçikleriniň meşhurnyň hadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem Thomas Passondan howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerinde pasaly uräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenik Passondan öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösçüresine, ähli düşen ödenine bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, eli dileşer.